Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah tebarek we Teala'nyň ihsanu ikramy bilen elhamdülillah baz hem Siretun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemi dubara agaz ediyoruz. Takriban 78 dana kısmetini evvel beyan eden tek Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın üstüne Ahzab yani takriban 10 kabileden yukarırak leşkerler müşrikin cemlenşip Yahudlarla bardılar. Resulullah aleyhissalatu vesselam handak kazdılar u teklifu zahmetler edip onlardan difa edip durdu Medine'ni. Lihaza Ahzabam şikest diýdi. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medinä gelip ýaň libasyny çykarjak bilen Hazreti Jibrail aleyhissalatu vesselam gelip Allah tebarek we Teala'nyň fermany diýip Beni Kureyzanam beýnel äkidiň diýende. Janaby Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ashabyna emr etdiler Beni Kureyzada baryp namaz asr okymaly diýip. Hereket etdiler. Bazylar ýolda okydy, bazylar baryp okydylar. Bilahire Beni Kureyzadan beýnen gitdi. Beni Kureyzanyň galasy fethe boldy. Hop, leşger u jeňjulary tiriň aşagyndan, şemşiriň aşagyndan ötürildi. Ana şödüp o ýerem päkkari boldy. Janaby Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam Gazwe-i Handakdan we Beni Kureyzadan faryg bolandan soň, indi bir insan ki şul ahzaby Pygamberiň barabaryna, şo zamanda ashabyň barabaryna besij edenti, ana indi şol adamyň mergini bermek wagty geldi. Oňa kim diýerdiler? Salam bin Abil Hukaýk diýerdi. Salam bin Abil Hukaýkyň kunýesi Abu Rafite. Abu Rafi diýen bedbagt özi ýahudite, takryban ahzabe, tamam müşrikini, Kureýş we gapdalyndakileri pygamberimiziň barabaryna besij edip, urlap getiren adam ana şu Abu Rafite. Bul şul andaza pygamberimiz aleýhissalatu wessalama azar berýärdi, ezýet berýärdi. Hatda aýallary barada pygamberimiz aleýhissalatu wessalam yzyndan gepler aýdyp, töhmet edip, her rakam gep aýtýardy. Bilahyra Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamam sabyr lebriz boldy-da, teň geldi muň elinden. Her zaman görseň pygamberiň yzyndan geplýär, her zaman görseň aýallarynyň yzyndan geplýär. Ana şonuň üçin Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam indi muny beýninden äkitmeklige tesmim alýar. Ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmain her zamanda Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama jan nisardylar. Malyny, janyny, tamam zindegisini Pygamber üçin fida edip duran ashab-da bul. Ana indi Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam iradasyndan habar tapdylar. Hazrajylar takryban bäş nefer, Abdullah bin Atik ketdesi-te. Abdullah bin Atik ketdesi bäş nefer Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bardylar, Hazrajy kowumdan Beni Salameden. Çünki owal Ka'b ibn Aşref ki Pygamberimiz aleýhissalama gaty azar berýärdi, şiirler okýardy, Pygamberimiziň barabaryna aýdym okýardy. Ka'b ibn Aşrefi bolsa Awsylar öldürendi. Awsylar murdar edendi. Indi Awsy bilen Hazrajylar Medinede iman gelmezden owal, Pygamber gelmezden owal ýüzlerçe ýyl düşmenlik bardy ikisiniň ortasynda. Pygamber Huda gelenden soň bular byradar boldular, musalman boldular, dogan boldular. Ana indi zaman ki Ka'b ibn Aşraf ki pygamberimiziň sarsak düşmenini Awsylar öldürip, özüne niknamlyk alandan soň, Hazrajylar hem bolsa Abu Rafini öldürip, pygamberiň ýanynda niknam boljakdylar. Bul fazileti ele getirjek bolup bäş nefer geldi bulaň. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdylar, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem, eger bizlere emr etseň, ferman berseň, ijaza berseň, şu bedbagt rezili ki yzyňyzdan gepliýor Abdullah bin Abu Rafiniň özi we bizleriň aleýhimize tamam müşrikini ýygnap gelen, şuny bizler beýnine äkitjek diýip ijaza aldylar. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ijaza berdiler, amma maýdajyk oglanlar ýa garry ýa aýal alyňyzdan çyksa hiç zat diýmäň diýdi, olara hiç zat işiňiz bolmasyn diýip bölüp taýynlady. Ana indi bul bäş däne sahaba diýer Awsy Hazrajylardan Bani Seleme diýen kabyladandylar. Bular diýer hereket etdiler Haýbara tarap. Haýbarda öýdi bulaň. Haýbara tarap hereket edip Haýbaryň galasynyň ýanyna geldiler. Soň diýer Abdylla bin Atik ýaňky ýaranlaryna hem diwarlaryna aýtdy, sizler şöyle duruň diýdi. Eger bizler gälileşip barsak, iştiba galarys, lihaza bizler hiç kim şek etmesin, men bir baryp aýlanaýyn diýdi-de, hem diwarlaryny şonda galadan daşarda goýdy. Takryban gün gyzaryp gelýän bilen namazy şam bolup bilen tamam ýahudylar galanyň içine girip, galanyň derwezesini beklejek bilen bulam bardy şunda. Bulam merdiň içinde garjalyp garjalyp bardy. Ahyry nefer teki galanyň derwezesiniň ýanyna bardy hiç kim tanymasyn diýip, Abdullah bin Atigiň özi. Soň diýer, şo bada diýer derwezeban derwezäni beklejek boluberen bilen Abu ýaňky Abdullah bin Atik diýer çaý jogap eden şekili ol çermeni berdi şonda ýalaýy ýaly şoň gözüniň alynda. Derwezeban gördi ki, galanyň içinden kaýsy bir nefer şonda çaý jogap edip oturandyr diýip göwnüne gelip, gygyrdy. Aýtdy ki, O mert, tizräk bol ki men derwezäni beklejek diýdi. Ana şoldy ki, Abdullah bin Atik diýer ýerinden turdy-da bardy galanyň derwezesiniň içine, bul derwezeban tanymady içeri girdi. Giren bada şo galanyň kaýsy bir ýerinde gizlendi bul we derwezebanyň açaryny garap tutyk açaryny nide goýarka diýip. Ana soň bul derwezebanam bolsa galanyň derwezesini bekledi, kuluflady, açarlarynam alyp bardy şo bir künçde kaýsy bir myhdan sallap goýdy. Ýanynda alyp gitmedi. Ana bul işi etdi, bildi derwezaň açary nideliginem, hemme kim öýüne girip aram bolup garaňky bolup çyralary ýanandan soň, Abdullah bin Atik diýer, ýaňky galanyň üstüne menzillere çykyp agtarýar Abu Rafyň öýüne. Bilahyra Abu Rafyň öýüni tapyp aldy. Tapandan soň gördi ki, Abu Rafy öz mymanhanasynda ýaňky hemdiwarlary bilen hop şarap içip, hop meslik edip gülüşip ýatylar-da, ana soň olar çykyp gitdi şonda intizar durdy bul. Hemdiwarlary çykyp gitdi, çykyp gidenden soň Abu Rafy bedbagt bardy-da kaýsy aýallarynyň öýüne girdi, şonda barkam öçürdi bul, çyrany öçürdi. Abu ýaňky Abdullah bin Atik diýer abaýlap derwezesini açyp, otagynyň içine girip bardy. Girip bardy-da, gygyrdy Abu Rafiýe ki, Abu Rafi diýdi. Garaňky indi görnen ýok hiç kim. Abu Rafi diýen bada, ýaňky Abu Rafi aýtdy ki, sen kim diýdi. Şo sen kim diýip ses çykan bada, Abdullah bin Atik şemşiri bulap goýberdi-de, şo sese tarap, görnen ýok hal näme-nämeligi. Şo sese tarap bulap goýberdi, wah-wahlap ses hut çykdy, amma aýynja degmedi. Şemşir saz degmedi. Şowkulaberdi, Abdullah bin Atik fawran otagdan daşary çykdylar derwezeden, pes girip geldi, azrak wagtdan soň. Girip geldi aýtdy, O Abu Rafi, näme bolýar, näme üçin gygyrýarsyň diýip aýtdy, sesini tagyr berip. Abu Rafi diýýär, birden oňa sögüp mana şurup etdi, Sen paýradar bolsaň, görseň bolmaýar, biri gelip meni urup gitdi diýip, bö diýip aýtdy. Ana soň Abdullah bin Atik diýýär, samsaý üstüne hemle etdi-de, ýaňky Abdullah Abu Rafini hop saý pyçaklady, şemşir bilen urdy. Bilahyra diýýär, ýene şokulap eti gygyryp ölmedi. Ana bul, Abdullah bin Atik indi bul defa barabar üstüne bardy-da, şemşiriň ujuny aýny garnyna goýdy, basdy aşak tarap, o tarabyndan çykdy. Ana indi Abdullah bin Atik bildik Abu Rafyň iş halas boldy diýip, şowhunlap bosa ýaty. Ana soň Hazreti Abdullah bin Atik razyýallahu taala anhu ýaňky öýünden daşary çykdy, haýallaram şowhunlaşyp galdy, oglanlar turdular, çyralar ýandy, bul diýe çapalak tamyň üstüne çykyp bardy, otaklardan tamyň üstüne çykdy. Tamusa çykandan soň gördi zina bar ekeni. Zina ýarmaşyp aşak düşüp barýar. Çünki gije aý ýagty tudýar. Göwnüne geldi ýere ýetendir diýip aýagyny birden uzadyp goýberse zina halas bolman ekeni. Gelip ýere düşdi. Ana şonda Hazret Abdullah bin Atigiň topugyndan çykan taýagy. Soň diýýär men aýagymy süýräp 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 derwezäniň galanyň ýanyragyna bardym-da bir ýerde gizlenip durdum. Hatda garaň şunça gaýraty bar. Abdullah bin Atik aýtýar ki men şu Abu Rafiniň öljegini eşjekdim. Eger öljegini eşitmesem, onda men galadan çykmaýatym, dubara men bar şony öldürjek tesmimim bar diýdi. Ana soň diýer, galanyň derwezesiniň ýanlarynda kaýsy bir ýerde gizlenip durdy. Soň diýer, kança wagt ötenden soň hemme ýahudylar paýralar çykybu, gezme çykyp o tarap, bu tarap agtardylar, amma hiç kim tapmadylar. Bilahyra kança sagatdan soň elan boldy ki, O merdum, sizleriň Haýbaryňyz keteken, tüjjaryňyz, baýyňyz, sarmaýadaryňyz ölde bir öldürip gitdi diýip elan boldy diýo. Her ýerden ses çykdy şödüp, ana soň men mutmain boldum ki bedbagty öldüren ekenim, lehaza galanyň derwezesiniň açaryny bilýotum, açarlary aldym-da derwezäni açyp hemdiwarlaryň ýanyna geldim diýor. Hemdiwarlary meni göterip, gollap, hulasa Medinä Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam ýanyna getirdiler diýýär. Bul Buhary şeribiň rowaýaty. Amma garaň, başga bir rowaýatam bar, ol näme? Abdullah bin Atik razyýallahu taala anhu derweze, ýagny galanyň derwezesiniň açaryny bilýärdi. Soň diýýär, açary hemme kim ýatandan soň işigi açdylar-da, hemdiwarlaryny içeri saldy diýýär. Ikilenji rowaýat bul. Hem diwarlary bilen bile baryp, buny bile öldürdiler diýip şemşirläp, ana bu rowaýat hem gelýär. Hop bilahyra Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna bardylar. Aýtdylar, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi wesellem diýdiler. Men diýdi Abu Rafini öldürdim diýdi. Abu Rafini öldürdim bedbagty, murdar etdim, halas boldy, siz bigam bolduňyz diýdiler. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam gaty hoşal boldular. Soň gördi Abdullah bin Atigiň aýagy agyrýar, näme boldy diýse, topukdan çykan ekeni. Pygamberimiz mübarek ellerini aýagyna şo sypalaberdi, sypalaberdi. Abu Abdullah bin Atik aýtýar, Meniň diýýär aýagym agrymadyk şekilli gunady diýýär. Kamilen şyfa ýap tapdy diýip ana bu diýip aýtýar. Ana indi hulasa Abu Rafi bedbagt beter bir muzir te, zerarly te, muny şu ýerde pyçaklap, çakylap, şemşirläp öldürip geldi. Bu ashaby kiramyň gaýraty boldy. Ana sahabaý kiramda şu rakam gaýrat bar te, şu rakam jüret bar te. Indi bul boldy Abu Rafiniň ölmekligi. Indi geldik. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam oň elinden bigam boldy. Haýbaryň muzir terin ynsany te, olam beýinden gitdi. Indi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem takriban 30 däne atlyny, 30 däne atlyny muňa Seriýe-i Muhammed bin Muslime diýilýär. Seriýe-i Muhammed bin Muslime muňa Seriýe diýilýär. Pygamberimiz iberen kafirleriň malyny ganymat alyp geldi, bidun uruş, muňa Seriýe diýöte. Anynda 30 däne atlyny Pygamberimiz Karta diýen mantyka iberdi. Mekgäniň sahalary bolýar. Karta diýen mantyka Zariýanyň sahalary bolýar. Zariýe-de Mekgä golaýrak. Soň Serzemini Nejitde tubul. Muňa hereket berdi 30 däne atlyny. Soň diýer Zariýe bilen Medinäniň ortasy ýeddi gije-gündiz ýol-te. Ýeddi gijelik ýol-te. Ana Ashaby kiram rizwanullahi aleýhim ejmain Muharrem aýyň on birlenjisinde, on biri Muharrem, altylenji hijri, ýaňky Beni Bekr ibn Kilabyň mantykasyna tarap hereket etdiler, Zariýanyň nahiýesinde. Bardylar, şu ýere ýaňky Beni Bekr diýen taýfa bardy, gördi ki, çopanlar goýunlaryny bakyp ýöru, padalar baru, azrak leşger ýanynda bar, Ashaby kiram 30 däne atly bulara hemle etdi. Üstüne hemle etdi, olar gaçyp gitdiler bilahyra. Soň bularyň padalaryny, bir gäle goýunlaryny ganymat aldy-da, Medinä tarap hereket etdiler. Ana muňa seriýe diýerler. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kafyra aman indi bermeýär. Çünki besde 10 müň leşger pygamberimizi nabut etmek üçin, Medinäni nabut etmek üçin baran munafykynlary goşup, amma nakam boldular. Indi pygamberimiziň azabyndan kim gutararlar? Resulullah aleýhissalatu wessalam indi şu rüwetde hemläni we şu ahzapda meýdante Ashab-y kiram aýtdy ki, Eý meniň ýaranlarym! Indi bular bizleriň üstümize gelip bilmeýär, indi halas boldy bulaňky. Ahyryn hemlesete, indi hemle bizlerden diýente, ana şödüp Pygamberimiz aleýhissalam 30 atlyny iberdi. Beni Bekriň taýfasyndan bir ýala goýun pada ganymat alyp Medinä hereket etdiler. Soň diýýär ýolda gidip barýan pillän başga bir wakyýa boldy. Ol näme? Şol 30 däne atly gidip otyr ýolda goýunlaram haýdap, Samama bin Asal diýerdi. Samama bin Asal Hanefi takryban Beni Hanifanyň ketdesi bolýardy Moýsefidite. Bul ýaňky Medinä tarap gidip barýar. Muny kafir tubul. Fawran tutup alyp diskir edip muny tahkyk ediberseler, gününe geldi ýaňky Musaýlamatul Kezzab bedbagt bar. Pygamberlige dawa edip ýören. Ana şu Musaýlamatul Kezzabyň emri bilen pygamberimizi turur etmek üçin baryp otyr ekeni, turur etmek üçin. Ana soň diýýär muny mähkem tutup destgir edip pygamberimiziň mesjidine alyp baryp, haýsy bir sütünde daňyp goýdy bu jawanlar. Sütüne daňyp goýdular, pygamberimiz aleýhissalatu wessalama habar berdi. Resulullah aleýhissalatu wessalam ýaňky Samamanyň ýanyna geldi aýtdy ki, Eý Samama, name habar diýdi. Bilip otyr Resulullah aleýhissalam näme üçin gelenini. Samama aýtdy ki, Haýru haýryýet diýdi. Soň aýtdy ki, Sen haýry haýryýet üçin ho gelip ýörüsiň. Men indi sen nädeýin diýdiler-de. Ana Samama aýtýar ki, Eger öldürseň bolsa bir janwar we haýwany öldüren ekeniň diýdi. Men janwar we haýwan diýdi. Ýok eger bagşyş edip goýberseň bolsa, onda meň hakyma ehsan eden ekeniň. Ýok eger menden fidýe aljak diýseň, kança pul dileseň berjek diýip, ana şul üç pişnahady pygamberimize aýtdy bul. Resulullah aleyhissalatu vesselam gepine gulak asman ötüp gitdiler. Ýene ikilenji mertebe namaza mesjide girip gelenler ýene daňylgy durdy sütüne. Ýene ýanyna gelip ýene aýny şu gepler şu gep boldy pygamberimiz ötüp gaýtdy. Üçlenji mertebe geldi ýene şu gepi tekrarlady bol. Üç gepe, öldürseň-ä öldür men bir janywar, öldürmeseň ýagşylyk edeniň, pul aljak diýseň kança pul diýseň bereýin diýdiler. Pygamberimiz aleyhissalam ashabyna aýtdy muny goýberiň diýdi. Samamany goýberiň gitsin diýdi gözüň alnyndan. Ana soň ashab emri beja getirip Samamany çöşdüler. Bul diýer kaçan gider ol? Pygamberimiziň ahlagyny gördi. Bir diýer Nahlystana bardy şu Medine mesjiden çykan soň Nahlystan baty hurmanyň bagy baty. Şoň içine bardy-da şöyle çeşme bardy suwa düşdüler. Gusul etdiler. Soň gelip Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam ýanyna çöküdi şoturdy Ýa Resulallah maňa iman telkin ediň. Men musalman boljak diýdiler. Ana şödüp ýaňky Semame bin Äsal Beni Hanifanyň ketdesi Ýamama mantykadanty bul şo ýerde kelime-i şahadat okyp musalman boldular. Soň aýtdy ki, Ýa Resulallah, kasam ýatlýan, şu çaka çil meniň gözümiň alynda sen dünýäň ýüzünde betterin ynsansyň, amma indi bolsa ýagşyterin ynsan bolup gözüme görünýärsiň. Seniň getiren diniň betterin din gözüme görünýärdi, amma indi bolsa ýagşyterin din gözüme görünip otyr diýip, ýaňky adam musalman boldy, Pygamberimizden ijaza aldy, men bir umre edeýin diýdiler-de, Mekgä tarap gitdiler. Bardy Mekgä. Mekgä barandan soň Mekgäniň öňki Abu Sufýan bular habar tapandy musulman bolandan. Bular aýtdy ki, Eý Samama, i eşitýäs ki, diniňi terk edipsiň diýip diýdi. Nä rakam? Hakykatmy? Samama aýtdy ki, Beli, men dinimi terk etdim. Pygamberiň dinine girdim, Muhammediň dinine girdim. Behterin din diýip şö diýdiler. Ana soň Mekge merdim muny teň ediberdiler. Soň Samama aýtdy ki, Kasam bolsun şol Hudaý ki meni ýaradan, Muhammedi pygamber edip iberen, men indi şol Hudaýa kasam ýatladym. Ýamamadan sizlere bir togalak bugdaý indi ibermeýän diýdi. Çünki Ýamamaň ketdesidi bul. Mekge merdime Ýamamadan gelýärdi bugdaý iýjek zatlary. Ana kasam içdiler-de gaýdyp goýberdi Ýamama tarap. Soň diýer Ýamama gelenden soň Mekgä iberjek bugdaýlaram Pygamber Huda aleýhissalama iberdi. Hemmejiklerini ýükläp. Soň diýer Ýamamadan bugdaý gelmedimi? Mekge merdim kahasalyga geldi. Bugdaý tapman derbe-der boldular. Pygamber Hudaý aleýhissalama name iberdi. Abu Sufýan aýtdy ki, Eý Muhammet diýdi, sen şu hyşawantlaňa kasam berýän, şul Ýamamadaky Samama aýt, bizlere bugdaý ibersin, bugdaýymyzy tämin etsin ki, kahasalyga gelip barýas, sen ijaza bermeseň etmer diýip name iberdiler. Pygamberimiz namany okyp görüp, kança bir mähriban pygamber, takryban kança aý owal bulary hemle nabut etjek bolup gelen adamlar üçin, Pygamberimiz aýtdy ki, Samama aýdyňyzlar, Mekgä bugdaý ibersin diýdi. Ana şo boldy ki, Samama soň ýenedam bugdaý Mekgä ibermäne şuruw etdiler. Ana bul takryban 79-lanjy kysmat Siretün Nebi sallallahu aleýhi we sellem. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.